Watandaşlar bagyşlaň ara kesildi. Häzir dowam edeliň yzyny. Indi Sapar aga ýaňky ýerde galdykda indi Türkmenistanda bilimden başga hemme zady ýaňky rugsat berýärler aýdym aýtmagam bolýar, ýalakalyk etmegem bolýar, gorkuzmagam bolýar, allap pul almagam bolýar. Hemme zat bolýar, ýöne bilim bilim bolanok. O bilgi, o bilgi paýlaşmak, almak bolanok. Bilim almagam bolanok, bermegem bolanok. Owa, şeýle, şeýleräk, neme. Ýurduň daşyna çykmagam bolanok, girmegem bolanok. Bu arkaýyn girmegem bolanok. Bu wagt neme diýerler, bunu gysyp çykarýarlar 70 prosenti daşynda. Ondan daşyndaky adamlaram ýaňky ylym bilim almasynyň tarapdary däl. Ne daşary ýurda okuwa gidýändirler. Çagalar. Ýa o çykjak bolanda görgüdir. Ony ýörite döredýärler. Ýa bolmasa bir elementar zatlar-da. Ondan ýaňky pullary eneleriniň, atalarynyň iberjek pullaryny konwertirli edip berýän däldirler. Ýöne döwlet normalny bolanda, Türkmenistan ýa daşary ýurda okuwa çagalary özi ýörite ibermeli, özi finansird etmeli. Doly. Oňa Türkmenistanyň şeýle bir uly mümkinçiligi bar-da. Ýöne şu etmemezlik günä diýeýin-de. Ýöne şulaň şeýdip zyňýan pullary bar-da. Otel saljak, ýol saljak, näme etjek diýip. Şolaň bir ondan birem bolup dur-da. Ondanam az, kän neme gerek däl-ä bu zatlar. Studentiň aýlyk nemesi bir 500 dollar, 600 dollar, 700 dollar, baryp 1000 dollar bolanda o nämä durýar? O biziň resurslarymyz barada-da gürrüň etdik. 52 trillion dollarlyk. Entäk bu birinji nemesinde. Oň gatma degeri bilen goşaňda olar 2-ä, 3-e, 4-e, 5-e gatlanyp gidýär-de. Ne pul berip, ýaňky şolaň mümkinçiligini gül ýalak edip, daşynda okar ýalak, emeder ýalak edip ibereňde, ýaňky resurslar bar. 52 trillion. Şo 200 trilliona çenli, belki-de ondan hem käne ýetip bilýär şol. Ýa, akyl edýär-de ony. Şo okap kär hünär alyp biljek nemeleri. Döwlet şo zatlary düşünýän döwlete döwlet diýilýär-de. O zada düşünmeýän bolsaň. Ondan ýene-de bir neme, ne birinji klasdan başlap Şolaryň kitaplaryny bir eliňize alyň. Şo taýda o syýasy lider diýip e, portretleri bardyr şolaryň. Ýöne edil şojagaz mesele. Şu döwletde bilim ýok diýmekdir. Erbet däl, düýbünden ýok diýmek. Ýogam, ony görüp dursuňyz. Ondan bu taýda adam bunu ýok diýip onu ýapanoklar da. Olaň 10 ýyl wagtyny ýitirdiler. O zehin zaýalaýarlar. Ondan çaga ýetişýän neme belli bir wagtlarda belli nemeleri almalylar. Bilgi nemeleri gelişmek üçin. Bolmasa-da şo nemeler ýapylýan bolmaly. Meň düşünşimçe, sebäbi o ýa bir 30-40 ýaşyna ýetende ony ýamaşkany okadyp bir zat etmek gaty kyn. O käbir zatlar ýaşlygynda berilmedik zat soň beribem bolanok. Bularam öz portretlerini, nemelerini, kasamlaryny, ýene şoňa meňzeş suwjuk bir topar nemelerini. O ylymyň gadagan. Nyň nemeleri şolaryň hemmesi subutnamasydyr. Onlar olara ýokary bilim hem berip bolanok. Sebäbi fundamenti ýok. Ony çygynyp neme edip ýörenem ýok. Olardan talap edýän adamam ýok. Ýöne bu zatlary edýän adamlar bilýär, bilmeli. Olaryň sür diýdi, sür derýär diýýär. Şo nemeden çöregini iýmeli. O-da bir nemäň şu nadanlyk nemäň biznesiň bir gapdaly-da. Ýan senaýat diýen ýaly. Aýylganç zatlar, o buny düşünseň, o şulary biziň elimize ýetirmän ýakjaklaryny bilýän-de. Ýöne bizem düşündiremizde bärräginden düşündirýäs-de. Men nalak şu neme sebäplerine düşünip bilýän adamlar şularam eline berseň hamyny toýarlar. Bunu ýabanjy bir millete etmek. Günä ony öz milletiňe etmege bu ýöne nemedir ýalak däldi. Akyl alar, akyl. Akyl alar ýalak däldi. Ýöne şony edip biljek haýwanlarymyz kän ekeni. Bu gaty gynançly. Bolmasa adam sypatly bu han diýip ýörenlerimiz hem bar-da içinde belli däl. Ýöne bu da bir nemedir? Uly okuwdyr, synagdyr. Şuny geçip bilsek millet borus. Düşünip aşyp bilsek, bolmasa-da dargap giden milletler kän. Şolaryň biri borus. Ýa şolar ýalak neme bir gynançly nemeler ondan Putin şular ýalak ýagdaýda ölüsi, dirisi biz üçin gyzykly bolup bilmeýär. O biziň öz öz Putinlerimiz bar. Özümiz öldürip, özümiz direldip ýörüs. Ine, ondan öldürip, direldip ýörenler bar. Oňa da o artistlerimiz ýetdi. Haýran galaýmaly. Şulaň barynyň meňzeşdigini bir bir nemäni gutaranlar bolsa. Neme Ogulnur biz garaşsyzlyk sözüni kän ulanýas bolýan şo garaşsyzlygyň ýoklugynyň manysy şol. Düýbünden garaşsyzlyk ýok. Ýok. Bir bir 3-4 ýyl garaşsyzlyk bolan ýalak boldy. Ine bu şo eýforiýanyň içinde 3-4 ýylda dünýä zadyny edip bildi bu millet. Ýöne az 3-4 ýyl o kän wagtam däl bir döwleti üýtgetmek üçin. Welin şonda-da şo gidişini saklanam bolsalar Türkmenistan bu Kuweýt, Müweýtden has nemede, o Singapurdan zatdan hem ýokarda bolmaly. Biz şo wagt Izrail bilen deňräkdik-de ýagdaýlarymyz. Men şo döwrüň Izrailini gaty gowy bilýän, kän işleşýän adamlarymyz bardy. Kän proýektlerimiz bardy. Şolaň ýagdaýam bizden biraz nemeräk, erkinräk, özbaşyna döwlet neme. Ýa ykdysady ýagdaýlary, onuň tebigy nemeleri biziňkiden has kynrak. Resurslary ýok. Izrailde nebtem ýok, gazam ýok, suwam ýok. Özem çöl, edil biziňki ýalak çöl. Biziň kanalymyz akyp dur. Giden ýerimiz bar. Olaň ýerem problema. Özem urşuň içinde. Türkmen nirelere barmaly 30 ýylyň içinde? Nirelere barmaly? Özem e, hemme zat urgandy. E, ýoluna da düşen şu zatlary edilmese bolmaýanyny düşünýän adamlar bar-da. Ana. Hawa. Ne ýeri hususy şahsy eýeçilige geçirmeli diýip, eýleki respublikalaryň içinde iň birinji nemeden respublika biz. Şo geçmänem ýaňky bazar ykdysadyýetine geçselerem ýalandan geçilýär-de. Sebäbi eýeçilik demesi bolman o bazar ykdysadyýetine ýa-da kanunyň üstünligine ýa şoňa da talap boljak däl-de. Ýa kanunlar talaba görä döräp işläp başlaýar-da. Gerek nemesi. Sen malyň mülküň bolmasa, önümçiligiň hiç zady saňa degişli däl bolsa, motiwasiýasam bolanok-da. Ine, şony göz öňüne getirip bilýän bilemok türkmen. Galdymy, galmadymy? Biz şo wagtlar göz öňüne getirýärdik-de. Özem ýöne ýeriň özüni alaňda 100 milliardyň üstünde ýöne köçä zyňylan bahasynda neme edeňde seň baýlygyň bolýar-da. Seň baýlygyň, halkyň baýlygy. Ol ony iri jübüsine-de salyp alyp bilenok, senden ogurlabam bilenok, seňki şol şo halkyňky. Ýa-ni 100 milliardy 4 milliona böleňde ummasyz zada o zat. Ýa. Bolup duran zady telpekler bilen stoluň üstünden şeýdip süpürip aýyrdylar-da. Ol ýeke bir neme, ol olar ýaly giden pozisiýalar bar. Hmm. Ýa. Diňe özümiz iýjek diýipdir-dä olar. Ony iýibem bolanok bereňde diýip bilenoklar. Ýer nädip iýsinler? Umumy diýende geljek pullary özümiz iýjek diýipdir-de. Halk bilen paýlaşjak däl diýipdir. Ýok, o, o pul iň soňy galýar olara. Ýa şony alanlaryna da ýöne akyly gadagan etmän, adamlary işlemäni gadagan etmän edip bolýar. Edenlerinde de adamlar çöregini tapýar. Hmm. Ýani bazarda ýatyr ine şol. Dolanşykdan, e, dolanşyga salynmadyk zat siziň eliňizden alnan zatlar diýip düşünmeli. Ine, e, ýeri dolanşyga, ýa ykdysady dolanşyga e, salmadylar. Ýer tozap, şorlap indi saljak bolsaňam şoň ondan bir bahasam ýok-da şu wagt. Sebäbi ýer zaýa. Ýa. Ine bilgi bilen bilgisizligiň arasyndaky kiçijik tapawutlar şular. Ulus barada gürrüňem edemzok. Biz ine nebte, gaza, oň baýlyklaryna zadyna da neme edemzok. Ýöne aýagymyz aşagyndaky ýeriň gürrüňini edýäs-de şu wagt. Ine ýurdam şonça baý bolmaly-da. Şo dolanşyga girse diýmek, şo jemgyýetiň şonalak baýlygy bar elinde diýmek. O satylyp, satyn alnyp, mirasa geçip duran bir eýýäm bir baýlyk. Garaşsyz bolup bilmedik. Gynansagam. Henizem garaşly. Henizem garaşly. Ana Azerbaýjan nime alla bölegini alla Garabah aldy-da indi indi serediň ine ýuwaşlyk bilen hereket edýär. Bir bada ýaňky Orsýede sen ýok bol arany kesýän diýenok. Mekirlik bilen hereket edýär. Hany indi Orsýede entäk ulanar. Ukraina ana aç-açan kömek ugradyp otyr, hä? Awa. Izraýyla kömek ugradyp otyr. Ýa kömek diýýänim näme? Nebit, gaz. Ýa. Ha, ana şoň ýaly ýuwaşlyk bilen hereket edýär. Ýöne Putiniň ölenini bize kän bir bildirmelem däl. Akylymyz kellämizde bolsa, isle ýaşasyn, hawa, isle gitsin. Hawa, garaşsyz bolsak bize tapawudy näme, haýsy prezident öldi, ýatdy, turdy, galdy, bize näme garaşsyz bolsak. Emma biz garaşsyz däl-de. Ondan köp adamlaryň kellesinde pikir dörýär, Putin öldümi ýa ölmedi diýip. Ýok, ýaňky neme Putinem Putin diýip düşünýärler welin, ol Putin kollektiwny Putindir. Ony beýle düşünmeli däldir. Putin o taýda belki-de rol oýnanok. Ýok, oýnaýandyr welin, ýöne Ýa Putin bir däl-de, kollektiwny akyl şo KGB-nyň nemesi şo taýda. O taýda 5-10 sany adam bolmaly. Ha, birinji gatlakda ol ikinji, üçünji, dördünji eşelonlar bardyr, ol ýöne. O Putin ýerine başga bir Putin, o tapawudy ýok. Ölende, ölmände. Ya beýleki neme bar gapdalynda? Patruşew. Patruşew. Ya ondan gowy eşek. Ýokla. Olam KGB-niň başlygy meni. Ýene ya gapdalynda ýene bir tane bar. Olaram üýtgeşik neme däl. Sala, Soloweýa Patruşew ogluny goýjak diýýär. Ne bular, ne şo zatlary zan dirdetmek üçin edýärler. Ne ýa öldi nemesi. Şulaň haýsyna haýsyny neme edemizde ýa dünýä nemesi ters depjek ýa-da dogry boljak diýlen neme. O hersine de harakteristika berýändirler. Biri şahin diýendirler, ýastyryp diýendirler, beýlekisi o ýa pokladisti, o biraz peremirýe etmäge, neme etmäge o taýyndyr, ýene beýlekisi näme diýip, ne şo zatlary hakna sürmek üçin öldürýärler, diredýärler. Ne Türkmenistanda da şonun alak. Bulaň oýunlary köne nemeler. Metodika. Metodika. Ha, ölmedik bolsa öldürerler Putin. Ýöne şu zatlaryň üstüni, ne gerek nemäni alan soňlar, netijäni alan soňlar Putini ölmedik bolsa öldüribem bilerler. Hmm. Bular üçin o zatlaram neme däl. Şeýleräk buny e, gynanyp ýörme bolýar. Putin öldi diýipmi? Hawa, öldi diýibem, hawa, diri bolsa. Ýa tutup da aýdyp ýörme diýýäňmi? Hawa, hawa. Hawa, dogry. Biziň ýagdaýlarymyz şeýleräk, biz ýöne bunu bu zatlarymyza näme öz nämämize düşünmeli, gelen ýerimize. Muňa da akyl ýetirmeli. Ýöne şu zatlary türkmen ýaşamaly. Menä 30 ýyllap şular syn edip gelýän. Şular entägem biz garaşmaly, hiç howlukmaly däl. Barjak ýerine barmaly türkmen. Indi bundan soň howlugan bolup, ýa neme edip ýalňyşmaly däl. Ölýäni öler, galany galar. Galanam berdi ýaramýar. Biz şulaň çagalary üçin bir täze Türkmenistan döretmeli. Bulaň gezip ýörenler üçin Hiç alada etmäň, neme etmäňem, janyňyzam ýakmaň, düşünýä, düşünenok diýibem neme edip ýörmäň. Bu Türkmenistany düzetmek üçin millionlap adamam gerek däldir. Ýa bu Atatürküň nemesini mysal alyň. Şol adam ýeke diýen ýaly. Özem Türkmenistandan has agyr şertlerde. Üstünde her taraplaýyn ýedi-sekiz döwletiň basyşy ýurduny tozduryp barýardylar, paýlaşyp neme edip. Şo ýagdaýdan ýöne maksat dogry bolanda millet öňe gidýändir. Şu wagt Türkiýäni, şu Atatürküň jumhur nemesini, jumhuriýet nemesini aýryň 10 ýyldan Owganystany görersiň şu taýda. Edil özi. Ana. Edil özi. Edil özi. Hmm. Edil özi. Onam edip ýörler şu wagt syýasy yslam näme diýip şo nemede. O da gaty howply zatdyr. Men ýadyma düşýär, mundan bir aý 15 ýyl öň barandyryn Türkiýä. Şo baramda buň ýaly kellesi kapaly zatly zat göremokdym. Aşaçan edil ýewropeýski bir döwlet ýaly. Ýewropadanam kän nemel. Hawa, ogurlyk. Bu ogurlyk, ümürlik oň ýaly zat ýokdy. Hawa, indi bir 10 ýyl ondan soň bardym welin gap-gara, gap-gara ýaňky kapanly kellesi ýapyk, ýene uzyn nemeli, ýaňky çadyrly-madyrly gezip ýörenler bar, ýaňky näme diýilýär oňa? Şolar köpelipdir. Ondan men aýdýan, bu gitdigiçe Owganystana meňzeýär. Sebäbi şol aralykda 10 ýyl barmadym-da Türkiýä. Tapawudyny görüp bildim. Neme, Owganystan ina akyllarynyň akylymyzyň ýetmeýän ýeri bar-da. Şu din biziňkidir öýdýär. Şuny biz saklaýandyr öýdýärler. Biz öz musulmanlarymyz ýok. Şu dünýedäki ýa üç din bardyr. Şuny ýa dogma demesinden gyra aýryň. O dini ýok etmek diýlen neme belki dogry däldir. Ýöne dini döwletden doly aýryň. Dünýädäki uruşlaryň 70-80 prosenti ýok bolup gidýär öz-özünden. Gaty dogry. Ha, uruş ýok bolsa ýarag gerek däl bolýar-da. Şeýlemi? Ýarag çykarýan döwletlere syn edip görüň. O ýylda näçe trillion dollarlyk ýarag çykýandyr. Ýarag çykýan bolsa uruş bolmalydyr. Uruş etmek üçin hem dini neme iň gowy konfliktiň biridir. Şu diniň musulman dininiň esasan aňyrsynda diňe neme spesslujbalary bardyr. Şolar el altyndan golýandyrlar. Şolar neme diýendirler. Men ine Talibanyň doguşynyň şaýady. Şolar kimiň garnynda 9 aý ýatanlygyndan nädip dünýä inen nemesinden bäri bilýän-de. Onuň ýanyndan Al-Kaýdasam şol. Hemmesi meň döwrümde doglan. Bolmasa 60-njy, 70-nji ýylyň Owganystanyndan bilýän. Hmm. Düşündiň? Ondan e, bu IŞİD-i beýlekileri hemmejesini aňyrsynda neme bardyr. Sebäbi şolar bolmasa uruş ýokda. Ya uruş ýok bolsa ýarag çykarmaly däl sen. O ýarag çykarmasaň sen ykdysadyýetiň ýa puluň neme bolmaz. Bu elementar zat. Hmm. Ine şu wagt Erdogan uly musulman bolup ýörendir. Hawa. Hawa. Şu biraz neme nemedin? Gyssanyp nemeden nirä gaçyp gider öýdýän. Amerika olara ýa Pensilwaniýada bolsa gapdalynda welaýatyň adyny aýt, indi şo taýyk ýerleşer barada. Pensilwaniýanyň gapdalyndamy? Hawa. O şuny 100% biz şu taýdan görüp otyrys-da. O içinde-de görýän bardyr. Be. Onuň bir topar e, tarikatlar bardyr. Özem hemmejesi biznese, ýaňky nemedendir. Din bilen biznesiň arasynda nähili neme bar? Faiz haram diýip gygyryp aýlanyp böler, ony tijaret edýärler. Holdinglaşypdyrlar bu giden bu konsern ýalak nemeler. Ýa biznesiň, tijaretiň uly-uly dallaryny ellerine geçirip paýlaşypdyr. 8-9 sany bu, 1, 2, 5 hem däl. O din bilen oň işi ýok. Onu o syýasy islam diýär. Syýasat bilen din düýbünden ýa ikisi meňzeşdir, ikisinem çöpe zyňmalydyr. Hmm. Ol islamyň syýasaty ol. Hmm. Islamyň döwleti ýok. Islam döwleti diýip döwlet bolmaly däl. Yani Kur'any okap görüň bu taýda. Döwlet bolmaly diýlen ýer barmy? Hmm. Ony nä ýa şu nemeler körükleýär. Bu ussatlary bardyr. Ýa Mi 6 diýip bir edarajyk bardyr. Bizde Mi 2 bolsa olarda Mi 6. Hmm. Şolar dünýede iň ökde şu zatlara ökde nemelerdir. O CIA 4-5 sanak nemesi bar. Näme şu dini neme diýen şular. Ya bular özleri biz musulmanmykan diýip neme edip ýör. Owo. Sen musulmanyň nämedigini kitabyňy o arapçasyny eýlekini beýlekini okansoň özüň şondan ýüz döndürersiň. İçinde näme ýazylandan bilenoklar bular. Edil özi. Hawa. Ine şu wagt Izrailde ýa araplar bilen urşup durlar. Ol iki din uruşýar o taýda. Hawa. Iki yrk. Hawa. O taýda iki döwlet diýen. Hiç döwletem gurup bolmaýar. Dini ortadan aýyrmasaň hiç zadam edip bolmaýar. Gyrlyşyp ýörmeli. Onam ýörite diýär, birine gerek. Soňra waý ölüpdir, öldürýärler. Ortadan aýyr. Hmm. Dini. Ýöne aýyrmaýarlar. O din esasynda döwlet gurup arkaýyn ýaşap bolarmy? Ýa-da bir yrk üzerine döwlet gurup, şo taýda ýaşap bolýarmy? Hmm. Ýa-da şolar ýalak zatlar bar, olýa bundan O Putin ölüpdir, ölmändir diýip bizem diýip o zatlara näme etsek, bu zatlary gürrüň etmeýäs. Neme-de Sapar aga şu gepleşigi Putinden başlanymyzyň sebäbi. Türkmenler e, bilesi geliji heläk ine şu Putin ölse Türkmenistan gül ýaly bolýar diýerler-de. Menem şoň üçin çagyrdym sizi. Şu zatlara jogap beriň. Türkmen düşünmese, o Putin ölsün, yzyndaky ölsün, zatlar düzelmesi kyn. Hmm. Meň düşünjäm, men ýalňyşýan bolup bilerin, ol menem hemme zady. Putine degişlem däl eken onda. Ölse, ölmese-de Türkmenistan şu durşuna durar şol neme. Ýok, ol ýaňky Putin kollektiwny Putin, ýöne bir zadyň ýaňky başyndakyň ady tutulýar-da, ne Türkmenistanda Berdimuhamedow diýilýär. Hawa. Türkmenistan agzaň. Ýöne Berdimuhamedow hiç zada. Hawa. Putin Türkmenistany bular ýa dünýäň hasabyndan hem eýýäm çykaryp ýörler, çykdy diýsegem bolýar. IMF-de Türkmenistanyň ady zady geçenok. Indi Birleşen Milletler Guramasynda-da OON-da Türkmenistan hiç bir ýygnaga gatnaşanok. Ony ýaňky maýmyn ýalak edip dogrudan getirýärler öýdýän görkezmek üçin şu döwletiň nemesi bar diýip. Döwletem bar diýip. Ta kartada. Ses berilmeli bolanda soňky nä biz 3-4 ýyl nä yzarlaýas bolup. Ses ýok. Hiç zat gatnaşanok. Diýmek ýok. Gaty erbet zat bu. Owa bu bu zatlara Babar Abdyllaň buňa düşünmesi mümkin däl. Beh. Tapar. Ol nirä barýanymyzy Bunu Oli men ne şulardan 7-8 müň kilometr uzaklykda ol görünip bu içinde. İşläp ýörenler näme görenok. Gaty dogry bellediňiz Sapar aga şu Türkmenistan kartadan hem ýitip barýar diýip döwlet hökmünde. Ýok territoriýasy bar granisasyny belläpdir ol şoň üçin çagyrýar. Bir resmi bir zat bar şekilini bermek üçin çagyrýarlar. Ya bolmasa başga hiç zada ýaranok. Öň bir daýzamyz bardy. Ýöne formalny bar gelip gidýär, neme edýär, aýlygyny alyp ýaşap ýör, neme edip ýör ol ýöne. Olar bu zatlardan bizar bolan bolup haçan. Hmm. Ne? Şeýle ne bolýar, ne meni gürledeňde ne şeýleräk gürleýän, o belki-de neme e, garaşan pikirlerini alyp bilen näsiň ol ýöne. Men öz düşünjäm şeýleräk. Gaty e, ýerlikli, gowy düşündirdiňiz. Ol o Putiniň dahylam ýok, o Türkmenistan üçin öldi, ölmedi. Ýok, ony Türkmenistan paýlaşylan, o ýaňky e, Şu ýa e, şu kriminal nemeler paýlaşýarlar zona bilýän diýip. Hawa, hawa. Neme köwüş asyp goýýarlar til agaçdan. Şu territoriýa meňkidir diýip. Hawa, şundalyk. E, Hakyky. Hawa, biz bu zatlara düşünmeli. Indi wagt boldy. Onuň täze täze Türkmenistany, täze türkmeni döretmeli. Ne şu zatlara düşünmedik türkmen bolsa bu türkmenden derek ýok. Bu normal türkmen döretmeli gerek bolsa. Hmm. Çagalary, ýaşlary terbiýelemeli. Dogry. Neme, egniňe tutýaňyz welin Sapar aga nemedir? Bir belli bir e, fiziçeski iş etseňiz bolýar, ýa pil bilen, ýa bir neme bilen şo bir egne agram düşüp bolýar. Pilem pilden öň boldy, pilem edi, neme diýen, ulanýan bolyn, pilden öň boldy. Neme üşedipdirin. Swýazkalar. Hawa, ştaý waspaleniýe bolupdyr. Elimi galdyryp bilemok. Hawa. 2 gün boldy neme. Ol daşarda derläp, ondan biraz şemala neme edilendir-de. Hmm, owalam, owalam şol bir fiziçeskiý nemeräk, agyrrak şo bir işi, meňzeş iş edilse-de, pil bilen işlense ýa bir çüýbi çekiçmi, şonuň zat bilen işlense-de. Ýok, men teplitsam bar, bilýäň, men pomidor ekýän, şoň ýerini Owa, depişdirip neme edip, ondan teplitsaň içi yssy, ondan daşaryk çykýaň-da. Ha, ana şo depişdirip, ana şo pil zat bilen işlense bolýar şol. Şeýleräk. Onu bir kaýam işlemän e, saçkawat etdim, ondan birden gelip nemeden soň şeýle bolýar. Hawa, olam bolýar. Hawa, bu zatlar geçer, bolýar. Biz ine Türkmenistany dikeldeli. Oňa çenli. Da swadby zažiwýot diýerler dämi? Şonda. Zažiwýot neme? Neme bardyr? Plastyry, plastyry bardyr ýörite. Bar, bar, hemme zat bar. Şony ýapyň. Biz ýaly gyzyl deriler çydamlydyr bu zatlary geçirýär arkaýyn. Hawa. Bolýar onda. Bu taýdan-da bitiräýeliň. Bolýar, bolýar. Arasynda kesildem, şonuň üçin hem bagyşlama soraýas watandaşlardan. Bölek edip goýarys bu wideony. Bolýar, sag bol, Ogulnur. Çagyranyň üçin köp-köp sag bol. Bor, sag boluň watandaşlar. Ýene görüşýäs. Sag boluň, saglykda görüşeliň.